Salam, mehriban tomoshaçylarym, kanalyma geleniňiz üçin minnetdar. Mehribanlar, bugun men tebe türkmen petiriniň bir görnüşini bişirip görkezmekçi. Türkmenlerde petiriniň bir näçe görnüşde bişiriliş usullary bar. Ýetip bolsa inniki videolarymda başardygymdan ony tebe görkezerin. Hatda türkmenlerde şeýle bir däp bar, öýden biri daş ýolam saçyn okuwa ýa gulluga gidenne külçe bişirip asyp goýulýar. Şonuň reseptini tebe başardygymdan görkezmäge çalşarym. Bugun içine ölen ýa-da owluk dogrulan mal ýa goşulan petir pişirdim. İçine goşulan önümler videonyň ýüzünde ýazylandyr, aşagyna da ýazaryn. Petiriň ähli görnüşlerem süýde ýogurulýar, şeker bolsa öz islegiňize bagly. Käbiri birje çümmük maýalyk amatýalar. Onam gowulýar, ýöne men atmadym. Inni bolsa ýumşajyk aralyk ýagdaýda hamir ýogurmaly. Gowça ýogranyňdan soňra ýarym sagat ýaly demini alýança goýsaňyz gowy bolar. Ondan soňra bolsa öz isleýän ullugyňyza bölüp ýasap ýene-de 10-15 minut goýmaly. Ýogurýan ýa-da ýasaýan wagtyňyz eliňizde ýa hamira birazajyk ýag damdyrsaňyz aňsat ýogurlar hemde aňsat ýasalar. Inni bolsa ýasap başlaýar. Ýuqarak ýasasaň petir gowy bolýar. Ýöne galyň ýuqalgym öz islegiňize bagly. Sebäbi köp adam galyň gowurýar. Men ýuqarak bolany gowurýan. Galyň bolanda içi hamirlaç bolýar. Ýuqa etseňiz gaty bolarym ka diýip gorkmaň. İçine ýağ goşulan petir asla gaty bolmaz. Hemde bişirilişine de baglydyr. Ähli çörekli önümlerim pis temperaturada pişirseň gaty bolýandyr. Ýokarak temperaturada pişirseň ýymşak bolýar. Men 200 gradusda pişirdim. Mehriban tomoshaçylarym, petir taýýar, gaty tagamly, ýymşajyk, gatlyk bolup duran petir boldy. Pişirip görmek isleýänler iştäňiz açyk bolsyn, noş bolsyn, derdiňize derman bolsyn. Bu videom tede peýdal bolanmasa like goýmagy, agza däl bolsaňyz agza bolmagy unutmaň. Inniki videolarymda görüşýänçä hoş sag bolun.